Gepler Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, Adatlygyň YouTube'daky sahypasyndan gün efirde siz bilen men Ýogşan Anurwan. Biz siz bilen bugün Berdimuhammedowyň geçirýän ýygnaklar hakyny, maslahatlar hakyny gurrun etmekçi bolýar. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 16-njy ýanwarda hem ýene bir gedek iş maslahatyny geçirenligini habar berdi. Ma'lum bolýarly, geçen ýylyň dowamynda Berdimuhammedow ýüze golay iş maslahatyny, hökümet maslahatyny, beýleki duşçuklary geçirenligini aýdyp çykyş etdi. Şoňulun bir wagtda Adatlygyň ýylyň dowamynda habar berýärli, bu maslahatlarda hemişe resmiýlerin hasabatlary dinlenýär we olara anyk tawsyrlyklaryň berilenligi, bir näçe tawsyryň berilenligi habar berilýär. Masal üçin Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow o huzurlugyny gödäwçilik edýän vice-premieriň hasabatyny dinlärden soň her gedek ekinlere gödäwçilik etmekde, ekinleri iýdetmekde agrotehnik kadrlaryň berjay edilmeligini aýdýar. Şoňulun birlikde bu gerek maslahatda durmuş iqtisat taýdan ýurdu ösdürmegiň programmasyny taýýarlamak hakyny gurrun edilenligi, maslahat edilenligi habar berilýär. Elbetde bu programma şu ýylyň 2025-nji ýyla çenli aralygy ölçüni almaly. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň hasabatlaryny dinläp, ýagny vice-premierleriň beren hasabatlaryny dinläp, beren tawsyrygy ýene bir näçe anyk tawsyrykdan ibaret boldy. TDH-nyň maglumatyna görä, ýöne şol anyk tawsyryklaryň nämedi açyk aýdynlaşdyrylmaýar. Ikinji tarapdan Berdimuhammedow her zaman alymynyň gazananlaryna üns bermeligini, inženerçilik, alma işler boýunça täzelikleri durmuşa ornaşdyrmalygyny gaýta-gaýta aýdyp durýar. Emma bu aramadan Türkmenistanyny $100 milyon harçlanyp gurulýan deskalaryň proýektleriň kähalatda alma döwre gabat gelmeýänligi hakyny yerli synçylar soňulun bir wagtda Türkmen hökümetiniň tanqyçylar hem öz pikirlerini aýdyp durýarlar. Masal üçin iň soňky masala ýöldensek, Türkmenistanyň prezidenti golaýdy gazyň benzin öndürýän zawodyň gurulşynyň barşy bilen tanışdy. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň ýazmagyna görä, bu urda dünýä tejribeleri gazyň benzin önümçiligini ýola goýmagyň maliýe töwekkellikleriniň bardygyny görkezlendigini habar berdi. Emma Türkmenistanyny şunuň ýaly gymmat baha proýektler kabul edilenini, umman işlenip taýýarlananyny, halkara tejribelerine kän bir üns berilmeýänligi aýdylýar. Şoňla birlikde Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň geçirýän maslahatlarynyň, ýygnaklarynyň, iş maslahatlarynyň ýene bir kemçiligi barha kän gödülýär. Türkmen hökümetiniň tanqyçylarynyň aýtmagyna görä, Berdimuhammedowyň geçirýän ýygnaklaryny ýylyň-ýylyna, 10 ýyldan gowrak wagt bäri şol bir sözler gaýtalanýar. Käbir tanqyçylaryň pikirine görä, Berdimuhammedow hakykatda durmuşdaky bolýan, ýurtdaky bolýan zatlary analizlemäge, olara baha bermäge, olardan netije çykarmagy okuyuply ýol başy däl. Ol diňe ýazylyp berilen zatlary okumak bilen çäklenýär. Şoňulun bir wagtda Adatlyk Radiosu bilen şu gün söhbetdeş bolan odalky ilçi Nurmuhammed Hanawyň pikirine görä, Berdimuhammedow hatda özüne ýazylyp berilen zatlar hem bu okap öwrenip gelmeýär. Ol şol ýazgylar okanyny hem ýalňyş göberýär, köp ýalňyş göberýär. Şoňlan birlikde de ol öz okuyan zatlaryny düşünmeýän ýaly bolup görünýär. Ikinji tarapdan bu ýagdaý ýurtdaky ýolbaşçylar Berdimuhammedowyň weripe berilýän, weripeden aýrýan, käýin berýän resmiýler hem gowul ýerler diýip Hanaw aýdýar. Şonuň üçin Berdimuhammedowyň iş maslahatlaryny ýygnaklarda berýän bir näçe anyk tawsyryklary şol ýerde galýar, ýatdan çykýar, olar soň ideýany ýok. Bu ýagdaý o huzurlugynaky problemlerden hem görünýär diýip Nurmuhammed Hanaw Adatlyk Radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy.
Şeyde de yerli tiyinçilerin köpüsünün tasdiklamağına göre Berdimuhamedov yılına yerlerin soğurlamağı, su deskalarının arassalınmağı bilen bağlılıkta anık tavsırıkları berip gelýär. Emma bu meselede hiç bir ilerleme görünmeýär diýip yerli tiyinçiler aýdýarlar. Şoň bilen birlikde şuun kunlerde ekrançılık yerlerini eksik taýýarlamak hakyny ýygyderli tawsyrlyk berilýär. Şeýle tawsyrlyklaryň berilýän hakyny metduatda habarlar çykýar. Bu mesele boýunça golaýda ýeni bir maslahatyň geçirilmegine garaşýar, şonda hem ýeni tawsyrlyklaryň beriljekdigi aýdylýar. Emma ýurt içinden gelýän habarlarda hatda şo gogo çekilmeli yerleriň gogosasynyň hem çapylmagyny, olaryň ýol ýakalaryny bir topar ýerde aýal gyýlaryň güýji bilen kätmen pille çapılıp ayrılýany, bu meselede tehnikanyň hem ulanylmaýany, yeterlik tehnikanyň hem ýokdugy hakyny maglumatlar gelip bolýar. Umuman yerli tiyinçilerin berýän habarlaryna görä, şoň bilen birlikde Türkmen rejiminiň tanqidçileriniň aýtmaklaryna görä, Prezident Berdimuhamedov şol bir zatlar gaýtalap, şol bir ýygnaklar gaýtalap, öz-özüni gaýtalap, şoň bilen birlikde de netijesizligi gaýtalap, ýurtdaky problemalaryň çözülmegine iteri vermän eýsem olaryň çözülmegini gijikdirmek bilen meşgullanýar. Hormatly dinleyijiler, eýsem bu mesele boýunça sizde nähil pikirler bar? Türkmenistanyň prezidentiniň geçirýän ýygnaklary YouTube'da hemmelere el yeterli bolup bilýär. Siz olary görüp bile belki öz pikirlerinizi ýazarsyňız. Ol ýygnaklardan nähil netije çykarylmaly? Ya da Türkmen hökümeti öz ýygnaklaryndan, olaryň netijesizliginden nähil netije çykarmaly? Bize bu arada yazın pikirlerinizi aýdyň. Şeýle de siz adatlygyň geçirýän gepleşiklerini, adatlygyň taýýarlayan gepleşiklerini halayan bolsaňyz, bize laýyk goýmagy unutmalyga çagyrýar. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleyijiler.